Ekrançylyk yerleri ellerinden alınýan käreneçi daýhanlar ardy şikayetlerini eşitdirmekçi bolýar. Mara welaýatynyň Garagy metrawyna kärene yerleri ellerinden alınýan daýhanlar ardy şikayetlerini inni Serdar Berdimuhammedow eşitdirmekçi bolýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 16 martda Sewitden habar berdi. 12 martda geçirilen prezident saýlawlarynyň soňra merkez saýlaw topory işden gidýän prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow ýeňi jyglan etdi. Munyň ýa-da marly käreneçiler ardy şikayetlerini Serdar Berdimuhammedowa eşitdirmek üçin öz aralaryna gol ýygnaýarlar. Olar öz ekrançylyk yerleriniň yerli häkimetler tarapyndan wagtlaýyn ellerinden alynýan ony hem de telekeçilere berilýänini aýdýarlar. Käreneçleriň sözlerine görä bu çäreler 2021-nji ýylyň ýanwaryndan bäri dowam edýär. Garagymly daýhanlar geçen ýylyň başlaryna oba geňeşligine çagyrylyp olara öz kärene yerleriniň telekeçilere geçirilýänligi habar berilipdir. Ol kärene yerleri inni size degişli däl. Siz iş başaraňdyk. Şol sebäpden İş başaracak telekeçilere berýäris. Ýöne kärene yerleri sizin adyňyzda durar. Ol telekeçiler sizin kärene yerlerinizi wagtlaýyn ulanır diýip owa başlygy käreneçiler aýdypdyr. Daýhanlar öz kärene yerleriniň ellerinden alınıp telekeçilere berilmegine närazyçylyk bildirýärler. Olar bir ýyl bäri özleriniň kärene yerlerini ýygyny almak üçin finansiýanlyklaryny aýdýarlar. Biz bu ýagdaýy häkime aýtdyk. Häkim bizden ýüze wurdy. Biz Aşgabatda ýazjak diýdik. Bar nire ýazsaň şoňa ýaz diýdi. Biz umytdan düşdük. Inni biz täze prezident boljak Serdar Berdimuhammedowa ýazyp görmekçi. Ol telewizorda eden çykyşyny özüniň oba hojalyk pudogyny üns berjekdigini aýtdy diýip bir käreneçi daýhan Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Türkmenistan 2018-nji ýylda oba hojalyk pudogy boýunça kabul edilen reformalara garamazdan ýer ýeçiligi döwletiň berk gödäwçiligine galýar. Döwlet şertname esasyny ekrançylyk yerlerini daýhanlara kärenesine berýär. Daýhanlar bu meýdanlarda esasan gobuçy we buğday ýaly döwlet tawşyryny girýän ekinleri ösdürip ýetişdirýärler we hasylyny döwlete tawşyrýarlar. Soňky ýyllarda kartoşka we şugundur ýaly beýleki gök bakça ekinler hem döwlet tawşyryna girýän ekinleriň hataryna goşuldy. Marly daýhanlar Serdar Berdimuhammedowyň saýlaw wadalaryna oba hojalyk pudogyny üns berjekdigini belländигini aýdýarlar. Döwlet medeniýetine görä Serdar Berdimuhammedow özüniň saýlawçylar bilen geçiren duşuklaryny öz maksatnamasynyň çägine oba hojalyk pudogyny agzady. Ýöne düýüpli özgörtmeleri açaçan işaret etmedi. Ol 2 martda marly saýlawçylar bilen geçiren duşugyny oba hojalyk önümleriniň bol hasylyny almak, adyk bolçulugyny üpçün etmek maksady bilen ekrançylar üçin amatly şertleri döretmäge gönükdirilen özgörtmeler dowam etdirilýär diýdi. Ýöne özgörtmeleriň jekmejek ugurlaryny aýdyňlaşdyrmady. Tadahanyň habaryna görä Serdar Berdimuhammedow 28 fevralda Balkany saýlawçylar bilen geçiren duşugyny oba hojalygyna özgörtmeleriň ilkinji nowatdaky wezipeleriň hataryna durýanyny aýtdy. Ýöne gödüňine tutulýan özgörtmeleri aýdyňlaşdyrmady. Ol 23 fevralda lewaply saýlawçylar bilen geçiren duşugyny hem oba hojalyk önümçiligini ösdürmegi ilkinji nowatdaky wezipeleriň hataryna agzady. 7 martda Türkmen medeniýeti Serdar Berdimuhammedowyň maksatnamasynyň dolu görnüşini çap etdi. Ýöne onuň maksatnamasy oba hojalyk pudogyny mümkin bolan özgörtmeleri asla agzamady. Biz özümizi bilelýimiz bäri şol 2 hektar käreni ýerimiz bilen hojalygymyzdaky mal garalarymyzy ekläp gelýäris. Dogry, 2 hektar ýer gaty uly ýer däl. Ýöne muňa garamazdan biziň öý hojalygymyz şol ýer bölegine mätäş diýip marly käreneçi Azatlygyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Daýhanlaryň sözlerine görä hususy telekeçiler giň meýdanyna 60-70 hektar töweregi ýerde ekin ekip oba hojalyk önümçiligi bilen meşgullanýarlar. Serdar Berdimuhammedow 12 martda saýlaw güni ýerli we halkara jurnalistleriň sorawlaryna beren jogabyna hususy pudogy telekeçilige üns gönükdiriljekdigini aýtdy. Käreneçi daýhanlar ekrançylyk yerlerini suwarmakda, su paýlanşygyny hem telekeçileriň bähwetleriniň ileri tutulýanyny, olaryň öňdölügi düzýänini aýdýarlar. Şu ýyly ýene biziň kärene yerlerimiz özümize berilmedi. Ýene telekeçilere berildi. Belki de inni biz ýazmaça gurrun bersek kärene yerlerimizi ýygyna gaýtaryp bererler diýip marly daýhan umyt bildirdi. Türkmen medeniýetine görä şu ýyl Mara welaýatyna 366,16 müň hektar ýer oba hojalyk ekinleri üçin bölünip berilýär. Olardan 161 müň hektar ýeri gobuçy, 15 müň hektara gant çugundurny, 13 müň hektara kartoşka we beýleki ekinleri ekmek gödüňine tutulýar. Türkmenistany daýhanlar ýyllar boýy dökün tehnika we suw ýetmezçiliginden şikayet edip gelýär. Synçylar ýurdun oba hojalyk pudogynyň ýerlikli dolandyrylmaýanyny aýdýarlar.